Bergeňe düşýän goýunyň bam gonsan diýe agamjan. Şondan galan goýun mar agam diňe şo bergeňe düşýän goýun ýok agam. Ogo derdimiz agam kybapdaşyra goýdy ýani kimediň derdimizde. Nesip bolsa agam şu bergüdýän goýunyň gözleginde bolsaň agam adama birini gözläp göri. Maňa da birini. Gülmekden näçmekden aýyrmasyn diňe bergiden algydan aýyrdan niýanyň sebäbi şo dar agam sebäbi şol. Dertdes. Ne? 800 man şu, sana şunu ölçek. Senden karda pul almak, banktan kredit alan yalayken aynen birine tarustun geçirdiğine bolu ayarama. Pasport balmada var. 1 metr ýup alyp özüň asýanlar amma. Gözeň getir. Şu atky çağlaryň birini öz çağly döwürleme goýbersem, iýmany taýyg iýmejek bolup günüň 24 saatynı ýatyp geçirerdi. O döwür näme mekde barýan, urulýan, öýe gelýän, urulýan. Şu günasapdym hiç kim urmat ýerine de köçäçik birilen uş bir birin urýan. O döwür şu wagt gene tadarym ýok. Vay oglum wagt çağan ýerali. Öýde ölüm howply işden barsyny maňa etdirýärler. Meselem men owdul oldum. Traktor ýasyrýa demir bolmasa aşap çökenok. Agyr demir ýok. Hoppa, kim ba? Muhammed bar. Min. Aşaňy alyp belsem näme? Hiç de ölesiň ýok. Esasat ölmeliler. Dur bir min, fonu utardy. Razbor edýän şaýdan. Ömür gysga, fonam gysga. Başka näme? Agşam ýüşüp maşgal bolup kinoga otyrs. Antiýünkedi. Öýde iň ejidi, iň hory, iň kiçidi men. Ilga kirýärse düzanteni. Ýere gaçyp ölsem näme? Ölesiň ýok. Esasat ölmeliler ýene bir gezek. Ýa bolmasa da kunýa ýene bir ýasar. Näýli bollaý gadrymyz ýok hiç şeýle. Öýde özüne gorýan, salam berip birilýän, gurrap birilýän paroda diýip saklanýan janlardyk. Şonça tragediýadan soň ýüp meni özüne saýmasa, garaz böwlükçe tema otardy. Dowam etsin. Şu saat gidýär akşam 12 we öňümde bir saňjak ýerap barýar bilen. Daşdurupdy hiç kim ýok. Menem öýüne çenli bir ýa arkasyna gideýin ýa beldäler o näme bolsa o giýje garankyda. Şu ýygyna şup barýan bir öýüne çenli aktyk geleýin ýa. Şu wagt şu togy daşduran seredip başlady we hemen çalyp ýörap başlady. Bir bam kanaý menem şu wagt menem şu bir hilak bolup başladym bir gelýär kanaý. Şu ylgap başladyk. Şu bile bir gelýär ýani ylgap otyr olam şu ýygyna netçek bolýar gatylga birine gatjar. Polisiýa sirenasynyň sesleri gelýär. Kömek ederler raýadyr gelseler. Ýok agamjan men prosta öýüne çenli kömekleşjek boldum men öýüne çenli akitip berjek boldum men. Erwet niýetim ýok hiç ýeli. Kapoda açsak bolsaň ilki bilen kapyny açmaly. Kapyny ýa pult açjaňyz ýa-da at bıçakky barna soňky maşynada. Ödüm çekýän, aňary gitseň ok. Ne bäri gözüňe çekýän, bir şeyden kapatçylýar. Köp maşynlarda ne kapoda açjan ýer aşagynda bolýar. Şonu aňary ýegemiten ok, gyra çeken ok, ýoşkula özüňe çekýän, ana kapoda açyldy. Ýöne kapoda beýdeňiz bilen entek dol açylan ok. Ýa bir barmak, ýa-da iki barmagyňyzy alýaňyz. Kapodyň şpaýjygyna kırçok bar. Emaý bilen barmagyňy sokýaňyz, üç tane bir kırçok bar, şonu ýoşuk bilen gyra edýäňiz. Ine şeýdip kapot açylýar. Ýöne ne köp maşyna kapodyň öz açana durýar amortizator bar. Köpsinde şu taýyna şeýle demirjik bar, şeýle goýýaň saklaýar. Köpsinde olam ýok. Özüň agas tapýaň da edýän gara şu stolkadan maşyny goýup bolýar. Hiç şaşam şunu unutma. Mужчина без женщины как рыба без велосипеда. Говорят, я дерзкий, как пуля, резкий номер на... Я не боюсь человека, который изучает 10 000 ударов в минуту. Я боюсь человека, который изучает один удар 10 000 раз. Скажите, да? Oğlalla, bit Türkmenla. Türkmençe gurlanda o. Canlar. Мы вообще с прокуратуры. Да, нам пофиг. Başka da okucun baritin, düşünürme indi geç gerekmez. Beni de madin baritin, nam farneme bilirmek. Oğudun sözün bilin anlap, ikili koydum beni yaralap. Yolur kızanlacan beşlik almak için evlitin, onu da bilemok. Beşlik koyacaktım ağlayışı, gözümden gidemek. Dünyada senden başka zamanın yok. Nece ekilip koysun, sesin çıkamak. Vakti kanak, onu da bilemem.
Yaşasın ağlayışı gözümden gitmeno. Biliyordum senden başka zamanın yok. Nece ikili koysun sesin çakanok. Oh çakanok. Didin karşımda durup ikili koyman hiç sana. Birden yanlışıp koysam sesini çıkaray bana. Sözün bilen men anlap ahire zamine ikili koydum. Bilyan mi sen üçün öydeklerden pul sorap men doydum. Damağım dolup dur men bu okudan kan yuttum. Yadadımla çarelendin git fikirimden koy günüme. Bollumla deli yali oku bilen hınsım yok. Bu yalancı dünyada men muallim sebepli yanımla.